Bir bölek jem bolup. Munda Magtymguly işan zorly-zorly ötüp geçen padyşala, ulakan-ulakan pählewanla dünýäni äpberip geçipdir. Bes, seň-de ýaş wagtyň belki bi dünýede ýaşamagyň bir gün tökener. Onuň üçin çyn Hudaýyň dostlaryny tap, çyndan toba et-de Allajana ýalbar we ahyrda-da men-men diýýän adamla gum bolup ýaty, sen-de şolardan ders al, gabrystana, görüstana bar-da, pikir et-de otur, ýamanyňa sabr et, ýagşa şükür et diýip, Magtymguly şanyň beren dersi. Çalyndykça jahan çyrşygy artar, Haçan karar tapar köňül jem bolyp. Ahyret işiň gör, mundan el göter, Dünýäni kim tutdy, öter gum bolyp. Dyrnak bilen daglar dilen beni jan, Suwa ýele hökmeýlegen Süleýman. Hany ol Isgender, Rüstem pählewan, Sen dünýäni tutajaksyň kim bolyp. Bu norbatsyz döwranyňdan dat günüň, Eglenji ýok, beklenji ýok bat günüň. Oglanlykda, ýigitlikde şat günüň, Garrylykda gaýdyp basar gam bolyp. Mälim işdir gaýdajakdyr gelenler, Barjak ýeriniň işin gördi bilenler. Gaýgysyz ýöränler, gafyl bolanlar, Wa hasrata boş gitdiler kem bolyp. Tapa bilseň hakykatyň merdini, Gözüňe tutiýa kylgyn gerdeni, Kulzum günähiniň teriň derdini, Çyn toba gurudar oňa em bolyp. Owwal özüň yhlasyňy düzlegil, Her guşede nyýaz okun gizlegil, Bildigiňçe mydam ýagşy sözlegil, Ýagşy söz tapmasaň otur sommalyp. Magtymguly Alla ýadyn zikr eýle, Ýamana sabr eýle, ýagşa şükür eýle. Guristany görüp otur pikir eýle, Munça men diýenler ýatyr gum bolyp. Magtymguly Alla ýadyn zikr eýle, Ýamana sabr eýle, ýagşa şükür eýle. Guristany görüp otur pikir eýle, Munça men diýenler ýatyr gum bolyp.